nesihaty diňlejek aýt. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda şeýle bir döwür bolupdyr. Düýeleň sany garynjalardanam köp bolanmyş. Şol döwürde bürgütleň sanam olardan az gelmişin. Näme üçindir her bir diýäniň bir bürgüt dosty bolanmyşyn. Bürgütler bilen düýeleň dost bolanyny eşitmedi galmandyr. Ol dostlar ýalňyşan ýerlerinden biri-birine ýalňyşyny aýdypdyrlar. Olaň hiç biri dostum maňa kimçiligimi aýtdy diýip ýüreginde kine saklamandyr. Gaýtam özüni ýalňyşyndan soňan üçin dostuny sag bolsun aýdypdyr. Aralarynda kine ýoklugy olaryň dostlugyny hasam jewitleşipdir. Ýöne näme? Bir eliň hem barmaklary deň bolmaýar. Düýeleň bary bir benzeş dälmiş. Düýeleň arasynda esasan biri öz bürgüt dostunyň aýdanlaryna asla pitip aýtmaýarmyş. Ol diýe bürgüt dostunyň duýdurşyny diňlemeýän eken. Mydama öz bilenini edip menmenlik edýärmiş. Bürgüt dosty onuň perwaýsyzlygyny zordan çydam edýän eken. Ay aýlanýa, gün geçýär. Helki tekebbir diýeni beýleki diýelerem ýazgyp başlaýar. Tekebbir diýeniň bürgüt dosty ahyry çydap bilmändir. Maňa bir gulak goýsana. Saňa diýjek bir kagaz sözüm bar. Belkem şu gedek men diňlersiň he? Saňa aýdyp dilim siýrilip gitdi. Men mundan beýlek çydap biljek gelipdir. Bürgüt ýene-de saklanyp bilmän. Sen edýäniňi beýleki diýelerem halany. Sen bolsa hondan bärsi bolup äwmän ýörsiň diýipdir. Dostjan, bilýäňä, men saňa hormat goýýan. Şu wagta çenni diýeniňe ýok diýmedim. Awly sözleňem eşitmedik boldum. Beýt meni ýollan goýmasana. Men islänim ederim. Görüp dursun. Men owadan hem sagat gel gowsa ikimiz biletir keşel diýip diýe jogap beripdir. Uf, men nädip sen dostum bolýanmyşym? Boýuňa bir egri. Sen asıl düzüň ýeriň bir wamy? Boýuňa baýrynýan bolsaň, jiraflarda da boý bar. Bu bolşyňa bolanok diýe dost. Menlik etjek bolsaň, men sen dostum bolup bilmen diýip bürgüt soňky sözüni aýdypdyr. Bolýa-da, onu sen hana aýt. Düýeleň iň akylsy men näme? Şoň üçin men özümi beýik saýýanna diýen bolýamşyn diýe. Bürgüt hasam gaharlanyp, görýän welin saňa gep düşündirip boljak däl. Onda näme? Mundan soňuna görbererse, nesihat aýt diňläne, gulagyna galjaga diýip ýöne ýere aýtman ekenler. Saňa aýdanyňdan duran diýwar aýdanyňam ýeg. Sen beýtmek bilen özüňi çuňur guýaklaýan. Sözümü dinläňok, akmak bolýan sen nipdir. Bolýala, biderek gurrunlary goýalla. Gowsy biz garnymyzyň aladasyny edellip, diýe ol ýerden gidipdir. Yaradanyň özü oňa akyl bersin. Aradan köp wagt geçmändir. Bürgüdem bir salym ýitirim bolupdyr. Diýe bolsa menmenlik bilen ýylakly meýdanyny eýgyp ýörüpdir. Ol ýolly izi diýe tanşlaryna duşaýsa, her gepini özüni öwüşi kimlik edýän ýaly temegini göýe tutup haýwatlanýarmyş. Günler suw ýaly akyp geçipdir. Tekebbir diýe iýip bilenini iýipdir. Garny meşk ýaly çyýşypdir. Oňdaşynda salamyn aljak hiç bir janlar galmandyr. Ahry ol nire barp ýetenini düşünipdir. Soň ol bürgüt dostuny şunça gözlese-de tapyp bilmändir. Edenini puşman edip garrap galypdyr. Ol öz-özüne şeýle diýipdir. Arman men garram soň durmuşa hem dostuň gymmatyna düşündim. Dostumyň çoňur goýa özüň oklaýan diýenini indi düşünýän. Eger ýekeje gedek maňa proje berilse-de, öten günleri ýyda getirip bolýan bolsa-da, onda men maňa nesihat edenlere şeýle bir hormat goýardym.